Taksi Camry soranlar üçin ine oglanlar taksi Camry. Motor bärde gibrid oglanlar ýuwulmadyk. Bulaň şuň ýaly taksilaryň içinde benzin gelýän am atdam arassa. Arassa benzin gelýän am bolýar. Ýöne az. Znaçok gibridiň haýyrlandyr onuň daşyndan seretseň gibridligi bildirenok. Içine kraska sepilmedik. Aňyrdan şol öz zawodskoý şoň ýalak gelýär. Serediň şuňa düşündireýin. Dubaýda bular taksi bolýar. Dubaýda daşyna sary kraska sepýän ekenler. Düşündiňizmi? Içine ýöne hiç kim hiç zat sepenok. Şoň üçin içine hiç bir kraska sepilmedik bolup gelýär. Ondan soň alýarlar, sarysyny aýryp, ýene awy öwürýärler biziňkiler. Düşündiňiz? Ana şeýleräk ýagdaý. Laboý özüniňki 749 müň geçen kilometr. Milde näçe bolýar? Bolý meni probeg az eken muň 2021 ýyly. Taksi Camry. Bahasy arzan bolsa alsaňyz bolýar oglanlar. Eger-de arzan bolsa, ýene bir zat-da, taksi Camry içinde normalsy gelýän amma, gaty zaýa gelýän amma. Aý motor korobka duran gelýänem bolýar dary, şondan. Şoň üçin alaňyzda barladyp alaýyň. Bula arassaja zada meňzeýär. Galanam eýesi bilen jaňlaşyň eýesiniň nomerini goýjak men. Ine şeýleräk. A bahasy ýatdan çykdy gyzykly ýeri. 12 müň dollar diýýär. Bahasyna degýärmi degenokmy kommentariýada özüňiz belläň. Näçe diýýär?